Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2022-nji ýylyň 30-njy sentýabry Azad Türkmeniň dünýä habarlarynyň nowbatdaky hany. Bugünkü habar gepleşigimizde biz Ortiýetiň demirgadyk akym gaz geçirjisiniň Baltika deňizinde partlanylmagy, şeýle hem Ukrainanyň käbir oblastlarynyň öz başçaklyk almak we Ortiýete birikmek barada geçiren soňky referendumlary we olaryň netijeleri, şeýle de bu wakalaryň odalam dartyny duran dünýäň giýesiýaty ýagdaýyna ýetiren we mundan beýleki ýetirämegi mümkin täsirlerini gyýytgaçyk teýin bereriz. Başda habarlaryň gyýytgaça mazmuny. Ortiýetde ýaşaýan Türkmenistany watandaşlarymyz uruşa mobilizasiýa edilmek meselesinde nämeleri bilmeli? Näme üçin Türkmenistanyň hökümeti ýurduň raýatlarynyň hakyna tutma höküçijiler hökmünde uruşa gatnaşmak meselesinde hiç ýyly açyklama beýanaty bilen çykyş edenok. Şu meselede bir de şugun nämeler belli. Ortiýetden Germaniýa galakdyrýan demirgadyk akym gaz geçirjisiniň partlanmagy kim tarapyndan amala aşyrylyp bilinýär we ol kime bähwitli bolup biler? Mundan odal Ukrainanyň Donbas we Lugansk oblastları Ukrainadan öz garaşdyrdyklaryny elan eden bolsalar, şu hepdenni Kherson we Zaporojye oblastlary şu arada geçiren referendumlarynyň netijelerini elan etdiler. Indi muňa nähil düşünmeli? Indi şu beýle habarlaryň dogry akmadymyny we olara berjek gyýytgaçyk teýinlerimiz bilen tanyş boluň. Şu hepden 1-nji ýuny 26-njy sentýabrda Ortiýetden Germaniýa galakdyrýan demirgadyk akym gaz geçirjisiniň urunyna Baltika deňizinde ullukan partlamalalar ýüze çykdy. Menen ha şol gaz geçirjiň kartasyny görkedeýin. Ene şuda da Baltika deňizi bilen terhetleşýän ene bir giden ýurtlar ene şu Ortiýetiň territoriýasyndan birinji gaz geçirji demirgadyk akym 1, ýagny Severni Patok 1 diýip atlandyrylýan birinji akym şoň işi 2012-nji ýylda ýola goýulypdy, galakdyrýady. Jemi kuwatam ýylda 55 milliard kubometre goly gaz akdyrýady. O gadam Germaniýa bar ýa, Germaniýanyň üstü bilen hem Gunwataryň beýleki ýurtlaryna ýaýradylýar, belli bir bölegi Germaniýada galýar. Soňam geçen ýylyň ahyrynda 2021-nji ýylyň dekabrynda Severni Patok 2, ýagny demirgadyk akym 2-nji gaz geçirjisi diýilýän gaz geçirjiň işi dol taýýarlandy, ýagny şo güýje girilmäge taýýar edildi. Ýöne Amerikan Birleşen Ştatlarynyň Germaniýa batyş görkezmegi netijesinde şondan gaz aktarylmady. Dawalar, jenjeler dowam edip durkady. Bilşiňiz ýaly 2021-nji ýylyň fevralynda da Ortiýet Ukrainada ýörüte harby operasiýa diýilýän operasiýalar ýola goýdy. Oňa da Gunwataryň döwletleri jogap berip, ýagny sanksiýa girdi. Şol sanksiýalardan birem şol ikinji ise ýa-ni demirgadyk gaz akamy 2 diýilýän şu turboprowodyň işini atla ýola goýmalylar, şondan gaz almalylar etdi. Soň buňa jogap edip Ortiýet öz boluşy buňa jogap edibem, şo birinji liniýadan birinji gaz geçirjiden akdyrýan gazyny togtatdy. Netijede şugun kugun şu Baltika deňiziniň üstü bilen şugun küneçenni soňky günlerde iň soňky gaz aktarylmasy sentýabryň başynda ýapyldy. Şu birinji gaz geçirjiň hem akamy. Netijede bu gaz turboprowodundan bu liniýadan asla gaz aktarylmasy togtatyldy. Muň üstüne de şu taýda partlamalar ýüze çykdy. Bu partlamaň ýüze çykan ýerem kimin kontrolüne, haýsy ýurtlaryň kontrolüne, olar Şweýçarýan hem Daniýanyň territoriýalary, ştaýlary. Üstüne edil şu Adaň ýanynda boldy. Bu Adada Daniýa diýişdi. Daniýada NATO döwletleriniň agdalaryndan biri. Bu üstüne şu regionda Baltika deňiziniň şu territoriýasyna iýul aýynda NATO güýçleriniň harby türgünleşigi geçirildi. Ondan soň türgünleşik tamamlanandan soň şu taýda Amerikan Birleşen Ştatlarynyň harby gemillerinden bir topar şu taýda gally. Üstüne de edil şu partlamaň bolmagynyň öň ýany şu taýda ýörüte harby radar ýa-ni uçurlara gödäwçilik edýän radar sistematynyň hasabyna görä, şondaky maglumata görä şu taýda Amerikan Birleşen Ştatlarynyň harby vertolýotlary ören kän hereket edipdirler. O baradaky maglumata gaýdyp geleriz. Ýöne şu partlama bolan wadyna ýylyany bilen, ýagny 26-njy sentýabrda boldy diýdik. Şu 3 tany şu 2 liniýanyň ikisinde de partlama ýüze çykdy. Şu taýdy dol weýran edildi. Indi gaýdyp şu gaz geçirjiň işiniň ýola goýuljaklygam şoňa mümkinçiliginiň boljaklygam indi gumana diýilýär. Näde şu wakany ýylyany bilenem Amerikan Birleşen Ştatlarynyň neşirlerinden biri bolan Zero Hedge
atlı internet neşrinde şolar ýaly bir maglumat peýda boldy. Bunda näme diýilýär? US blew up Russian gas pipelines Nord Stream 1 and 2, says former Polish defense minister. Yani Polşanyň odalky goranmak ministeri şu demirgadyk gaz geçirjeginde bolan partlamanyň Amerikan Birleşik Ştatlar tarapyndan amal aşyrlandygyny aýtdy diýip makalan ady şol ýaly goýulan. Şu hakykatdan hem şonu aýtdy, şu taýdak suratda görýän adam, şol adam şol Radek Sikorski diýilen adam Polşanyň odalky hem daşary işler ministri bolup işlän, hem goranmak ministri bolup işlän, şu gün hem Ýewropa parlamentinde, Ýewropa parlamentde Polşadan deputatlyk edýän ören täsirli tanymal fiýatatçy. Indi şol adam özüniň Twitter saýtyna edil şol parlament bolan günüň ertesi şular ýaly bir maglumat ýerleşdirýär. Ýani gysgaçyk zat bu taýda aýdylýanlar. Ine şu Radek Sikorskiň Twitter sahypasy şonda şu ine gaz parlament bolan ýeriniň hakyky suraty şu ine danýan harby vertolýotyndan alynan surat, ine şu gaz çöküp duruşdaýda şu parlament bolan ýerine. Şu taýda näme diýilýär? Şu ýani Polşaň odalky daşary işler ministri hem goranmak ministri näme diýär? Thank you USA diýär. Taňry ýalkasyn Amerikan Birleşen Ştatlary diýär şu edeni işin üçin diýär. Bular bu lokan gowktudurdy. Näme üçin gowktudurdy? Sebäbi bu günden gün aýdyp otur, ýa-ni Amerikan Birleşen Ştatlarynyň partneri bolan ýa-ni Polşaň şeýle täsirli ýokary derejeli çinownygy günden gün aýdyp otur. Amerika näsen şular ýaly gowy iş etdiň, şoňa taňry ýalkasyn diýip otur. İdeali bilen elbette Polşan dolandyryp oturan häzirki käbir resmiýetler buny ret etdiler. Bu öz pikiri, biz buny goşulamdyk, biz buny buň bilen razylaşamdyk. Biz buny bu parlament Amerikan Birleşik Ştatlary amal aşyrdy diýip hasaplamdyk diýerler. Ýöne birazjyk giç bolan ýaly. Hem üçin sebäbi şol wakalary belli bir derejede tasdikleýän maglumatlar, şol çaklamalary belli bir derejede tasdikleýän maglumatlar hem peýda boldy. O nähili maglumatlar? İslendik bir dünýäň islendik bir ýa-ni howa uçur gatnawlaryny hasaba alýan ýörüýçe bir radar sistemi, we halkara radar sistemi. Ýani olam flight radar diýilip adlandyrylýar. Şondaky maglumata görä, indi şonda ýüze çykarylan maglumata görä, edil şo partlamanyň öňýany ýani 22-nji 23-nji sentýabrda hem 25-nji 26-njy sentýabr aralygynda Amerikan Birleşen Ştatlaryna diýegişli harby vertolyotlar şo taýda edil şo parlament bolan territoriýasyna ören köp hereket edipdirler, aýlanypdyrlar. Indi şuňa ödem hem diňe bir ortaýatyň hökümetine däl, hatda gün wataryň hem käbir synçylarynyň arasynda da şolar ýaly garaýşyň döremegine getirdi. Şu hakykatdan Amerikan Birleşen Ştatlarynyň harby güýçleriniň eden işidir diýip. Ýagny bu taýda nähili edilip bilinler? Ol vertolyotdan okatylyp raket atylyp ol weýran edildimi? Oňun bolmagy mümkin sebäbi gaz turwaprovody gaty çuňlukdan geçen ok edil şo taýdaky şol sebitde gaz turwaprowodynyň şo suw astyndan bary ýok bir 50 metr suw astynda gaýdylýar. Olam gaty bir çuňlat däl, ony raket bilen hem onu urup weýran edebilýän. Üstesine şuň kugun ýa-ni suwasty dron diýilýän adam bolýar. Harby enjamlar. Suwasty dron diýilýän adam edilip howa dron ýaly remote kontrol bilen uzakdan dolandyrylýar, üstü adamsyz. Hemen şoň üstü bilen raketa okamatylýar. Ol şolar ýaly ýa howa uçýan dron ýaly öz boluşdy ýa-ni suwasty dronlar, gemiler bar. Olaram remote kontrol bilen aralykdan dolandyryp şony suwasty gemilere de hüjüm edip bolýar ýa-da sugdan ýüzüp barýan gem bilen aşagyndan hem okatyp urdurup bolýar. Şol suwasty drony özi bar we murýar şony. Şolar ýaly bir tehnologiýaň bulandan bolmagy diýilip bolmagy mümkin diýilip şaklanylýar. Muňa üstesine de şu Amerikan Birleşen Ştatlarynyň neşirlerinden käbirler ýa gün aýdy uradylar. Ne şu taýda näme diýerler? The war on Germany just entered its hot phase. Ýagny Germaniýa garşy uruş özüniň gydgyn fazasyna girdi diýär. Bulam Moon of Alabama, ýani Moon of Alabama adly Amerikan Birleşen Ştatlarynyň bir alternativ internet neşirlerinden biri. Ýani buny şu Baltika deňizinde bolan şo partlamany ýa-da ortaýatyň turwaprowodyna edilen şo hüjümi käbir Amerikan ekspertleri, synçylary Germaniýa garşy Amerikan alyp barýan uruşunyň gydgyn fazasyna ýene girişmegi diýip düşünýärler. O näme üçin Germaniýa edilen hüjüm, o näme üçin ortaýata garşy hüjüm diýär. Näme üçin Amerikan ekspertleri, jurnalistler beýle pikir edýärler. Sebäbi
O gaz alıp gaz peýdalanýan esasy döwlet kim? O gaz, o gelýän gaz, orsiýetin gazy haýsy ýurdun infrastrukturasyna, ykdysadyetine ýardam edýän zat, ulanýan zat. Elbetde Germaniýa odaly bilen Germaniýa ulanýa o gazyň köp bölegini. Ondan modal kaýdyşym diýýär, şoň birinji gaz geçirjiden geçirilen gazyň möçüri 55 milliard kubometr töweregdi diýipdir bir ýylda. İkinji gaz geçirjisinden hem şonça mukdarda gaz geçirilmeli. Ýani jemi umum alnanda 110 milliard kubometr gaz diýmeklik ol gaty uly möçürdäki gaz. Ol Germaniýa şuň kun äkli hemme derurluklaryny üpşin edip biljek gaz. Indi şonam haýtadyr örgüýüş, haýtadyr bir tarap bil katlaýyn şon partlaýa. Şu iki linýadan gaýdybam käbir ekspertler aýtmagyna gaýdyp dikelder ýaly derejede däli pataplaýar da. Bulam bir tarapdan elbetde orsiýete dar we ýöne orsiýet onsa da meýem gazyny kesdi. Ýöne geljekde Germaniýa bilen alalaşa gelip bilen ýagdaýynda buňa da Germaniýanyň käbir syýasy güýçlerim aýak dirýärler. Ýagny hökman orsiýet bilen alalaşmaly bolmasa biziň ykdysadyetimiz çökýär. Gaz bolmasa 5 saat işden biziň ýani ykdysadyetimiz durýar diýilen ýani şol ideýa bilen Germaniýa hökümetine batsy görkezip gelýär. Hökümetiň içinde de bir giden güýçler we şoňa aýak dirýär, şonu öňe daşyndan aktivistler ýani ilatyň içinde de şunýaly hereketler bar. Ýagny bide orsiýeti çökerjek diýip biz öýdümiz çökermelilär. Meni olalım gepleşigimde aýdypdym. Şolar ýaly demonstrasiýalaryň geçirilip durat daýna şu bir kunlukdene nemedim. Men ýaşap oturan Praga şäherinde de ýene-de nowatda köýdeki 70-80 miň töwerek adamyň gatnaşmagyna Pragaň merkezine şolar ýaly şu soňky elektrik hem gaz energiýasine şoň bahasynyň ýokary adatdan aşar derejede 500% şeň ýokarlanmany protestçiler adamlar protestçi çykdylar. Bu taýyň ýurtlaryň hökümetleri näme bahanalarlar? Ay gaz yetmeçiligi diýe bizden orsiýet aktyranok diýe. Şoň üçin bize ýetenok bilen gymmatlatmaly bolýar diýip tutýarlar. Bu elektrik energiýasyny olar düşündirip bilen oklar ol atom energiýasynyň öndürilýär. Oňa kän düşündirşem berjek bolduranoklar ýöne gaza gedek gelenler olar orsiýete bahanalarlar. Ana orsiýetin öýde kesdi diýe. Emma ikinji ýanky demir gaz geçirjisiniň ikinji akymyny olan Günwataryň öýdi, olar sanksiýa tede bar edip öýler ýol bermediler. Orsiýetem şoňa jogap edip birinji akymy togtatdy. Onu bularam bu taýdaky aktivistler aýdýanlar, siýasatçylar aýdýanlar köpüti. Asil şol ikinji gaz akymy ýola goýun, şoňa ýol beriň, onuň birinjiňe mişi ýola goýulur, o orsiýet öýdüň sanksiýasyny ýatyrar. Netijede bizim gazalarsa biz ingolmanly bir ykdysadyetimizi çökermän haklar diýilen ýaly şoň ýaly neme bar. Inni şu gaýdyp şu gaz geçirjiden inni gaýdyp gaz geçmedi ýaly etmekle kim şu gylyklanma bildirbiler. Käbir hatda şular ýaly bir adatdan aşary ýanky şoňa seredýänler amma da orsiýetin öýdeden bolaýmasyn diýip. Orsiýet diýem etjek bolsa orsiýet onu petikleýär. Ýani gazyň krany we krany ýöne toglap petiklämeli. Orsiýet otaýyn partlamaga derurluk ýok da. Ýöne şonu gaýdyp dikeltmedi ýaly etmekligi kim isleg bildirip biler ýa kim şoňa gydyklanma bildirip biler diýilenne öňe bilen hatda şu Günwataryň köp ekspertleriniň kellesine gelýän şolaň aýdýandy. Bu diňe Amerikan Birleşen Ştatlary üçin bähwitli bolup biler diýär. Näme üçin? Sebäbi olar Germaniýanyň soňky wagtlar orsiýet bilen täzeden gepleşige girmek isleglerini asla garşy. Germaniýa bilen orsiýetiň arasynda feodal gatnaşygyň enerji gatnaşygyň bolmagyny islenoklar. Ola bir tarap, ikinji tarapdan hem soňky wagtlar Germaniýanyň hökümet güýçleriniň içinde Amerikan Birleşen Ştatlarynyň şu Günwatara ziyanly ýykynçylykly edýän täsirine protest bildirýän siýasatçylar köpelip başlady. Ýani Amerikan Birleşen Ştatlarynyň sanksiýa siýasatyna eýersen, bu sen Günwatar çöküp barýar, Germaniýanyň özü çöküp barýar, Günwatar ýurtlary çöküp barýar. Şoň üçin Germaniýanyň içindäki esasy şu keýp näme şu nastroýene diýilýän ýani şu garaýşlar. Esasan şu Amerikan Birleşen Ştatlarynyň şurdaky batyşlaryna biz boyun egmelläl, biz öz başlyk siýasat alyp barmalýarlar da. Indi şu wakalyň fonunda da Amerikan Birleşen Ştatlary üçin Ýewropada iň bir amatly öýdýänli edäjek partner bolan Polşa görnýär. Näme üçin? Sebäbi Polşa gedek gelende Polşanyň häkimetleri şu orsiýete garşy näme etmeli bolsa şu Amerikan diýen näme etjek, öz inisiatiwa bilen hereket etjek, öýren duşmançylykly, öýren ýan berme siýasat alyp barýar Polşanyň häkimetleri. Üstesine de soňky wagtlar Polşada şu Ýewropanyň iň bir esasy döwletine öwrülmek tendensiýasy duýulýar. Şolan bilen Polşada bähwitli. Häzir Germaniýanyň ykdysadyety çökdi.
Polşa da bekvitli tarafı var. Polşa şu gaz meselesinde Germaniya göre bradarak öz baştagırak yani öz başını bradarak öz başını çalap bilecek yurt. Näme üçin edil, näme üçin diýen? Olam edil şu parlaman amalaşyrlan günüň ertesi günü Polşaň demir gadyk sebitinne edil şu Baltika deňiziň garatyna täze bir Polşa ýa Norwegiýadan Polşa gadakdyrýan täze bir gaz geçirjiň açylyş dawarasy boldy. Ünsveriň partlama ýagny Orsiýadyň demir gadyk akım diýilýän liniýasynyň partlamasy 26-syna amalaşyrlan bolsa 27-nji sentýabrda da Polşada täze bir gaz geçirji güýje girildi. Olam Norwegiýadan Daniýanyň üstü bilen Baltika deňiziniň üstü bilen Polşa gaz geçirýär. Olam ýylda häzir kowat edil şuň kugünni ýylda adamdan 10 milliard kubometr gaz bolar. Bu belli bir derejede Polşaň öz zerurlyklaryny üpçün edip bilýär. Ýöne şuň kugünni Germaniýa gazy galjak. Ine şulam şu açylışda baratyna gatnaşan resmiler ne şu taýda Daniýa, Polşa, Daniýa, Norwegiýa döwlet liderleri şular gelip ine şol açylışda baratyna gatnaşdylar diýerler. Indi şu demir gaz geçirjekniň partlanmagy bilen günwatar umuman Ýewropa ýurtları bütünle diýen ýaly Orsiýadyň gazyndan kesilýärler, mahrum bolýarlarmy? Ýok, häzirki wagt belli bir derejede intägem Orsiýetden günwatara gazakya şol gaz geçirjilerden birem Ukrainanyň üstü bilen geçýän gaz geçirji. Bu taýda da iki tane liniýa bar. Görüşüňiz ýaly bu ýokardaky ak liniýalar bular odolky işleýän gaz geçirjiler ýöne şuň kuni işleýän oklar. Ýöne şu taýda göýek renkli liniýany görýänsiňiz. Ine şu gaz geçirjilerden biri Orsiýadyň gazyny geçirýän günwatara ýöne belli bir meşhurny Ukrainanyň öz alkalýa, öz olanyýa. Ondan biradarak gün ortagunda orada da gara renk bilen ikinji gaz geçirji bar. İkinji gaz geçirji iki tane şahadan ibaret. Ýöne bir gaz liniýasy diýilip hasaplanýar. Ýöne şu gün orta tebitdäki gaz geçirjiden gaz akymyny Ukrainanyň öz togtatdy. Näme üçin togtatdy? Sebebi şu gaz geçirji Lugansk oblastynyň territoriýasyndan geçýär. Şol üstünden geçýän üçin soňky wagtlaram Orsiýadyň güýçleri şu regiony batybally eýelediler bolýan. Şoňa protest bildirip Ukrainanyň häkimetleri ýaňyakynda şu gün ortadaky gaz geçirjiň işini togtatdy. Bir de gazyň gerekdärligi netijede häzirki wagt şu gün kugune çenli Orsiýetden 40 milyard kubometr ýal gaz akdyrylýan bolsa, şu gün kugun indi diňe şu ýokardaky liniýadan gazakya olam umumy gazyň 3den 1 bölegi ýaly meşhurna bara dedi. 3den 1 bölegi galyny Orsiýetden akdyrylýan gazyň. Olam belli bir meşhurda azrak meşhurda Belarus Rumyniýa akdyrylýar, Moldowa akdyrylýar, ýöne olara ýeterlik däl, täze odol beýlek liniýa üstü bilen Rumyniýa, Moldova hem Bulgaria çenli ýetdi. Bu demir gadykdaky bu görýän ýaşyl ýa-ni göýek liniýanyň üstü bilen Slovakiýa, Wengriýa gadaktyrylýar. Endi şuň kun diňe şu aldy. Ýöne ýene bir liniýa bardy. Ene görüşüňiz ýaly Yamal Ýewropa diýilen bir gadakym bar. Olam Orsiýadyň gazyny Belarusiýanyň üstü bilen geçirýär. Ukrainanyň da Belarusiýanyň üstü bilen geçirýär. Bulam ýylda 33 milliard kubometr tögörügi gazy öz içine alýar. Şonu geçirýärdi. Ýöne bizden geçen zamanlar diýýär sebebi şu gaz geçirjiň minni akymy şundaky akymam togtadyldy ýa maýa aýynda. Näme üçin? Onam Orsiýadyň häkimetleri şol günwataryň Orsiýata garşy girdilen sanksiýalaryna jogap diýip jogap hökmünde şonu togtatdy. Indi Orsiýat tarapy bunu şeýle düşünürdi. Emma Polşa häkimetleri bunu bizim özümüz togtatmagy talep etdik, bizim özümüz togtatdyk diýerler da. Indi bu da haýytyna ananjaň belli däl. Ýöne şu gaz Belarusiýanyň üstü bilen Polşa barýady, Polşanyň üstü bilen belli bir bölegi ýene de Germaniýa geçirilýär, soňra maňrylary akdyrylýar. Ýöne şundan Polşa köp derejede peýdalanýardy. Ýöne inni şuň kugun nähili boldy, şu gaz akymynyň togtadylmagy bilenem Polşa ullukandat ýitirmedi sebäbi şoň öwgödüni Polşa inni Norwegiýadan alýar. Şoň öwgödüni Daniýanyň üstü bilen Baltika deňiziniň üstü bilen inni Polşa adından ýylda 10 milliard kubometr gaz akdyrýan täze bir gaz geçirji peýda boldy. Netijede inni bir görüşmedi ýaly Polşa bu taýda ullukandat utturmaýanym bolsa Germaniýa utturýar. Ödem Germaniýa bir zady gödüňini tutmaly. Germaniýa
Yevropa Birleşiginin lokomotivi, yani Yevropa Birleşiginin iqtisadiyetini öňe çekip baryan ägirt uly güýçli kuwatly ýurt tapdanýar. Ondan bilermenden pikiriçe Germaniýa iqtisadiyeti çökdi. Germaniya energetik krizde duşar bolsa ullokan onu tutuş Ýewropaň işi gaýdýar diýen düşünje bar. Şoň üçinem bu taýda Germaniýada şunkun hatda şol ýanky gaz geçirjek urunda partlaman amala aşyrylmakada ondan öňe meýem şu elektrik energiýasynyň bahasynyň ýokurlanmagy, gazyň bahasynyň ýokurlanmagy netijesinde ýam Germaniýadaky bir giden iri korporasiýalar öz işlerini, öz bizneslerini ne Amerikan Birleşen Ştatlaryna geçirip başlapdyrlar. Ýam şu barada da alada bildirip ýa-da makala ýazýan jurnalistler bar. Ýam bulam näme görkezýär? Demek şu datlar şu Ýewropadaky krizis ahir soňy ýene-de Amerikan bäkidine bolup çykýar. Sebäbi şu bizneslerini halat etjekler. Ahir soňy bir ýerlik başurjak bolsalar günwatar ýurtlaryna bir ýerde çykalga bolsa, ol Amerikan Birleşen Ştatlaryny görýärler. Sebäbi şunkun Amerikan Birleşen Ştatlaryna elektrik togunyň bahasy, gazyň bahasy bular ýaly Ýewropadaky ýaly ýokary däl. Ony Amerikan häkimetleri aşağı arzanda saklaýarlar, olam ýörüt edilýän ýaly. Indi bu taýda näme görünýär? Geljek perspektivada. Indi şo demir akymynyň hatda indi akymyndan gaz alaýyn diýende indi ol iki tane turwa provoddan indi gaz geçiriljegi belli däl. Hatda şoňa Germaniýanyň häkimeti ruhsat berip indi gelin şonu edeýin diýende. Indi gutordy, indi Germaniýa nirden aljak? Soňky wagtlar bular Ýewropa ýurtlary Katardan aljak bollar. Katar hem tevgi ýa-ni gaza bir bay döwletlerin biri hataplanýar. Ýöne Kataryň häkimetleri bu meselede günwataryň häkimetleri bilen hyzmatdaşlyk etmekden ýüze gürdiler. Ýa-ni bulan isleýän gazyny berjek däldiler. Üstesine hatda Katardan getiräýän diýende de ol taýda bir giden täze turwa provodlar gurulmaly. Ýa-ni Türkiýanyň üstünden. Olam ol bir ýylyň içinde, 2 ýylyň içinde guruljak zat däl, ol köp ýyldyň dowamyny edilmeli iş. Indi bu näme görkezýär? Bu geljekde hakykatdanam Ýewropa Birleşigine öreýän garanky günden garaşýanyny görkezýär. Indi şu ýyl diýene şu gyşdan näde çykar kakdy boturlar da wagtlaryň togtadylarna entek. Emma indi biz näme görýäs? Indi demir gady gaz akymy diýilýär, ýagny 110 milliard kubometr gaz geçirmäge kuýup bolan 2 tane gaz geçirji weýran edildi. Indi ýakyn wagtlarda oň işiniň dikeldilip bilinjekdigen belli däl. Bu ödi gaty ören garanky perspektiwaň Ýewropa garaşýanyny görkezýär. Indi bir aýtdygyny şuň çäklerini ýene täze ýanky şaklamalar bar diýdik da. Badam näme boldy? Ýanky bu taýda Amerikan käbir neşirler günden gün aýdyp oturýarlar. Ine şu Amerika tarapyndan Germaniýa garşy elan edilen uruşyň indi gyzgyn faydasy. Indi buňa da hakykatdan hem düşünüp şunu şeýle kabul edýän Ýewropa hem Germaniýa hem aktivistleri bar, intellektuallary bar. Olaram indi şu arada ala dedi burdylar. Ýöne bu ýürüýte bir hili Amerika tarapyndan ýürüýte guramalaşdyrylan onuň bir alamatlarynyň biri hökmünde edil şo parlament ideýany Amerikan Birleşen Ştatlarynyň ortaýetdäki ilçihanaty şeýle bir beýanat ýaýradyp, ýagny haýdan haý öz raýatlaryny ortaýetden çykmaklyga çagyryp bir beýanat ýaýratdy. Ýöne bunda näme diýilýär? US citizens should not travel to Russia and those residing or traveling in Russia should depart Russia immediately while limited commercial travel options remain. Yani Amerikan Birleşen Ştatlarynyň diýä ortaýada seýahat etmek isleýän raýatlary diýä seýahat etmeliler diye biz şolar diye haydan hay şu seýahatdan el çekmeklige çağırýar üstüne diye ortaýetde häzir kwawatda seýahat edip beren ýa ýaşap beren Amerikan raýatlary bar bolsa şolar diye häzirkiçe bar bolan ýa çäkli derejede bar bolan ýa hususy howa gatnawlarynyň peýdalanyp ýa transport gatnawlarynyň peýdalanyp kommersiýal şu gatnawlarynyň peýdalanyp haydan hayda immediately haydan hay ortaýa terk etmeliklerini biz aýdýar şonu duýdurýar şoňa çagyrýar diýerler. Bu beýanatym edil şo parlament ertetini kabul edilýär. Diýmek onda şu edilen işin ortaýa tarapyndan bir garaşylmadyk jogaplara getirmeginiň mümkinligi ýaly ýa şaklamalar we şoňa taýýarlyklar hem ýa bolupdyr da. Bu ýöne alagatdan birden edilmeýär da. Indi ýene bu bolan soňky bir partlamany şo ortaýetin
Şu Ukraina käbir regionlaryny özüne birikdirmek üçin geçirip beren referendumna, ýani geçiren referendumuna bir Amerikan Birleşik Ştatlarynyň beren jogaby diýip atlandyrjak bolýanlar, amma bulan belli bir derejede lokal aýyk gelýär. Sebäbi Orsiýet häzir Orsiýetin kontrollugyna ýani Ukrainanyň käbir regionlaryna hususan odala mundan odal bilşiňiz ýaly 2014-nji ýylyň maýynda Ukrainada şol Ukrainada Donbas regionuna karşı yola koyulan uruşun barşında şol regionun ilaty şu ýylyň fevralynda häkimiýeti batyp alan güýçlere protest bildirip, ýani Günwatara tarapdar häkimiýete protest bildirip şolaň ygtyýarlygyny kabul etmän öz başlyklyga aýak dirediler. Ondagam netijede de şol hem Donbas hem Lugansk regionunyň ilatynyň arasynda şolaň ýaşaýjylar bilen ýani Ukrainanyň resmi harby güýçleriniň arasynda çaknaşyklar ýüze çykdy, uruş ýüze çykdy. O uruş hereketleri hem belşiňde şu günküne çen dowam edip geldi 2014-nji ýyldan bäri. Şol uruşyň başky ifadasynda da şo döwründe de 2014-nji ýylyň ýa maýynda 12-nji maýynda şol iki oblastdan özleriniň Ukrainadan garaşdyrlyklaryny elan etdiler. Ýani referendum geçirdiler. Netijede de biz garaşdyrdy diýip elan etdiler özlerini. Ondan bäri görüşüňde ýaly 2 ýyl wagt geçdi. Ýönünni şu ýylyň fevralyna edil şol Ukrainadaky uruşyň başlamagynyň öň ýany 21-nji fevralda ýani Birleşik Bagşlaryň Orsiýetin prezidenti Vladimir Putin ýörüýte permana gol çekip Ukrainanyň şol iki sany regionunyň garaşdyrlygyny ikrar edýändigini, şolary garaşdy respublikalar diýip ikrar edýändigini tasdiklap ýörüýte permana gol çekdi. Şeýlelikde şu taýlarynyň garaşsyl öz başly bir respublikalar, ýani döwlet kişirek döwletler hökmünde şu taýlar elan ikrar edildi. Inni bu söýsüne de bilşiňiz ýaly odalar men aýdypdym, şu ýylyň şol 23-nji sentýabrdan 27-nji sentýabr aralygynda inni Herson we Zaporojye oblastlaryna da şu mesele boýunça referendum geçirildi täzeden. Ol referendumda da iki tane mesele goýuldy. Birinjiden heme garaşdyry bolmak, Ukrainadan bölünip aýrylmak, ikinciden Orsiýete birikmek. Şolar ýaly Orsiýete birikmek meselesi boýunça ýani Lugansk hem Donetsk oblastlaryna da geçirildi. Olar oblastlar respublikalar diýip atlandyrylýar. Indi olara men häzir size görkezýän şo naturatlar şol regionuň. Ine şu taýda odalky şu öz başlyklaryny elan eden LNR diýilýär, Lugansk Narodnaya Respublika diýilýär, ýani Lugansk Halk Respublikasy. Ondan ine bundan birazrak gün ortada DNR we Donetsk Narodnaya Respublika, ýani Donetsk Halk Respublikasy diýilip atlandyrylýar. Ine bilen ine garaşdyrlygyny ikrar etdi Orsiýet mundan ol. Inni şu gün ýani geçen hepde odal kaýdyşymyz ýaly referendum geçirildi. Beýan şunun dowamında. Ýani Zaporojye oblastynyň açtaýda hem Herson oblastynda. Ýöne häzirki uruş şertlerini birinciden bu doğal derecede referendum geçirilmegi mümkünmü diýip soraw ýüze çykýar. Bu taýyň ilatynyň köp bölegi göçüp gitdiler. Olaň käbirleri Günwatarda ýaşaýyp berler, olaryň gatnaşmagy mümkinçiligi ýok. Käbirler Ukrainanyň başga regionlaryna ýaşaýyp berler. Käbirler Orsiýetde ýaşaýyp berler, Orsiýetdekiler üçin şertden döredilendigini aýtdylar. Indi şu respublikanyň şu oblastyň iki hem nöwerleriniň garaşdyrlyklaryny 28-nji sentýabrda ýani öňün elan etdiler özleri. Şu taýyň ýani hökümetleriniň administrasiýasy, ýani Orsiýete tabyn administrasiýasy bolýar da täze. Şu taýlaryny Orsiýetiň güýçleri şu wagt kontrollukda saklaýar. Indi ol referendumuň netijeleri nähili netije boldy. Indi şolaň öz beren maglumatyna görä ine Donetsk ýani respublikasynda geçirilen pikir soraş referendumda pikir soraşykda referendumda bular näme maksat bilen geçirildi? Bular ýani kaýdyşymda Donetsk bilen Luganska Orsiýede birikmek diýip diňe bir temany goýdular. Şoňa da tesirmäge ilatyň ýani tesirmäge hukukly bolan ilatyň 50%-ine köpüsi gatnaşdy diýilýär. Ýöne şol gatnaşan adamlaryň hamala 99,28% Orsiýete birikmekligi gollap ses beripdir. Lugansk Respublikasynda hamala 98,42% şu Orsiýete birikmekligi gollap ses beripdir. Indi Herson oblastynda heme Ukrainadan bölünip aýrylmak,
Hemem ortaya birikmek barada şu iki meselenin ikisini hem gollap 87 bitin %5% gollapmışın. Zaporojye oblastında da 93 bitin yankı %11% gollapmışın. Inni bunu elbette ortadan başka hiç kim hiç bir yurt häzirlikçe kabul edenok ýöne şo ýanky goşmaça Herson oblasti bilen hem Zaporojye oblastynyň garaşdyrlyklaryny jekdüň ortadan prezidenti ikrar edip ýörüte permanent gol çekdi. Onu şol iki täze oblastam garaşdyrdyp elan etdiler. Inni näme galdy? Inni bilen şu ortada goşulmak baradak arzalar var. O arada da ýem ol ýanky şol adaglanan regionyň ýol başçylary halkyň adyndan ýörüte arza berýärler. Ýanky şol referendumyň netijesi esasynda diýilip, inni ortada diňe bir zat aldy, şolaryň kabul edilýändigini, ortadyň düzümde kabul edilýändigini elan edýämek galdy. Ana şo baradaky beýanata da indi şu bir kunlukda şu öňümizde bir kunlukda şolar ýal beýanat ediler diýilip hem garaşylýar. O aradaky kararym döwlet dumasy kabul etmeli, ortadan ondan soň prezident oňa gol çekmeli. Indi buňa da elbette Ukrainanyň häkimetleri ören ýiti reaksiýa bildirdiler. Bir öňü bilen balar o referendum öňünden ikrar edenoklar. Ikinciden hem şo Ukrainanyň ýanky oblastlaryny geçirilen referendumy gurnan adamlary inni jenaýet jogapkärçiligine çekmek barada ýörüte jenaýet işi gozgoldy. Şo barada da makalalar var, ortadan hem nemelerinde internet saytlarında çykdy. Ukraina начала розыск участвовавших в организации референдумов граждан. Inni guramaçylyk diýilende näme gödüňde tutmaly? Ol birinçiden aşa gurnoýjan adamlar var, resmiler var, Ukrainanyň öz raýatlary var, şo yerli resmileri. Ondan da şary aktivistler var, şol işi gurnamaga gatnaşan. Üstesine ýanky kategoriýanyň içine şol saýlawlara syn etmek üçin baran daşary ýurdun raýatlarynyň bular goşupdyrlar diýilen maglumatlar inte oňa dol tasdiklama alyp bolmady. Eger onam goşdylar, onu hakykatdan hem şo geçirilen saýlawlara syn etmek üçin dünýäň 20 töwere ýurdundan 140 goly adam bardy. Barpdyr şo resmi maglumaty göre. Şolar hem syn edipdirler. Nonno şo ýurtlaryň raýatlaryna monno Ukrainanyň häkimetleri onu jenaýet jogapkärçiligine çekmeli bolýarlar. Eger hakykatdan hem şo guramaçylygyň hemmesine jenaýet jogapkärçiligine çekjek bolsalar onu şeýle bolup çykýar. Indi bilşiňe diýýär şu ýagdaý şeýdi bir dartynlaşyp gidip otyr. Şu wakalyň fonunda da bilşiňe diýýär ýanky geçen hepde ortaýyň häkimetleri bölüklüğün ýagny çäkli mobilizasiýa uruşa ýanky erkek adamlary mobilizasiýa etmek barada çäräni elan etdiler. Ýanky prezident fermany bilen. Indi bu taýda Türkmenistanyň raýatlarynyň ikwal hakynda mesele dur sebäbi Türkmenistanyň biziň watandaşlarymyzyň köpüsi aman ören köpüsi şu wagt şuň kugun ortaýyň raýatlary hökmünde ortaýda ýaşap ýörler. 10 miňlerçe adam şuň kugun ortaýda raýatlygy bar. Indi olardan käbirleri Türkmenistanyň pasportyny saklap ýörler. Käbirleri mundan odol öňrekler Niýazowyň döwründe alanyň hatda hukukam bar diýilýärdi. Hem ortaýyň raýatlaryny hem Türkmenistanyň raýatlaryny saklamagy. Indi olar ýanky iki ýurduň raýaty bolýar. Käbirler ýöne näme resmi ýagdaýda da pasportlaryny taklap birden Türkmenistana sapar etmeli bolsa şo pasporty ulanyň ýepinte güýji gitmedi pasportlar taklap berenler bar. Üstesine doly Türkmenistanyň raýatlygyndan ýüze görüp ortaýda doly derejeli raýat hökmünde ýaşap ýörender. Indi olar şu mobilizasiýa meselesinde olaryň özlerini nähil alyp barmaly. Men geçen kepleşigimiň bir ýerinde şo taýda jenaýet jogapkärçiligi barada aýdypdym da ýatlatdym onu käbirler ay sen Allah'ım rat näme sen Türkmenistanyň biziň watandaşlarymyzdan uruşa mejbur etjek bolýan taýda jenaýet jogapkärçiligi wajyp gorkudyp diýip onu men gorkudym olary. Olar hakykatdan ortaýyň jenaýet kodeksi gorkudýar. Hakykatdan hem şol mobilizasiýa elan edilende sen şol mobilizasiýadan boyun toglasaň saňa şol dizertirlik üçin jeda berilmeligi barada ýörüte jenaýet maddasy bar. Olam şo jenaýet maddasy boýunça da men odalam görkezdim ol 20 ýyl içinde ol jenaýet jogapkärçiligi bar. Şoň üçin biz onu duýdurmaly. Ýöne bu taýda uruşa keskelýän gatnaşmak islemeýänler bardyr.
Olam düşünükler. Şolardan hatta ortadan Rus milletli, Rus atıllı raýatlaryň meger ören köpüzi indi daşary ýurtlara gaçyp diýerler. Olara geljekde nähil jala berilejegi belli däl. Ýöne şurada bir zady gödegini tutun. Eger siziň eliňizde pawyýeşdiga gelmedik bolsa, sizem şoňa gol çekmedik bolsaňyz, onda sizi hiç kim urşa mobilizlemäge ýa-da size geljekde jeda bermäge hiç kimiň haky ýok. Şo pawyýeşge şakyly aty waýan kamatdan, ýerli komissariýatdan gelen näsaň eliňe elin gowuşulmaly olam. Elin gowuşulanda da hene ýam çykkansa ýa-da şoňa gol çekip almaly bolýar-da. Eger şol elin gowuşulmagan poçtaň üstünden gelen bolsa, olam hasap edilen ok. Siz onu bilýäňiz, mene göremok bir poçta gelipdirmi, näme edipdirmi, onu gör bilmeýän dynk goýberipdirmi, zat diýip bilýäňiz. Ýöne şoňa hökman siz gol çeken bolmaly. Şonu siziň borçly bolmak üçin. Ola bir tarapy, ikinji tarapdan inni onu eger size gowuşurjak bolup sizi tapmadyk bolsa aýdalla, siziň öýüňizde gapyňyzyň agynda taşlap gidipdirlermi, poçta taşlap gidipdirlermi, hökmana diňe gol çekmeli adamlar. İkinciden inni şo şakylyk gelmeýär käsedi ýurtdan çykyp gitseňiz, sizem tapmasalar, olam çykarga diýip hataplan ýa. Sebäp olar hakykatdan hem size şonu gowuşuryp ýetişmeli, gowuşuryp ýetişmäge kadar siz ýurtdan çykyp ýetişdiňiz, şo gowuşuljakdygyny bilsen, onda da siz sapýaňyz. Ýöne bir tarapy bar. Türkmenistanyň häkimetleri bu meseleni ähil garýarlar. Türkmenistanyň häkimetleri gizlin ýagdaýda Türkmenistanyň howpsuzlyk geňeşi diýip bir zady bar. Howpsuzlyk geňeşi şol ýaňy mobilizasiýa ölan edilenine ortaýatda, ýani 21-nji sentýabrda mobilizasiýa ölan edildi. Edil şol güniň ertesi 22-nji iýul sentýabrda ýam ýürüýte maslahat geçiripdirler. Ine şo arada da Türkmenistan Hronika saýty ýazýar. Ýöne bu maslahat açyk geçirilmeýändir. Ine şu taýda aýdylýar 21-nji sentýabrda ortaýatyň prezidenti ýagny çäkdendirilen ýa-da mobilizasiýa ölan eden günniň edilýär ertesi bagyşlangy şo gün 21-nji güni sentýabryň agşam saat 10-da Howpsuzlyk geňeşiniň maslahaty geçýär. Indi o taýda näme mesele garaýarlar? Indi şo taýda hatda garalan meseleler hem de şu taýda agdalyp geçirilýär. Şo Kronika Türkmenistan neşriniň hem ýol başçysy Farid Tuhbatulyň şo taýda aýtmagyna görä, hökümete degişli hökümet çeşmelerinden birinden şo ýürüýte şo maglumat gelip gowuşupdyr. Anamdar çeşmeden ýa gelip gowuşdy diýe şo geçirilen ýynak barada. Indi bu taýda esasy gowulýan zat näme? Öňü bilen birden ýa ýagdaý dartynlaşdy. Ullukan uruş çaklaşy ýüze çykdy aýdaly NATO güýçleri bilen Ukraina ortaýatyň arasynda nähili. Şolar ýaly howp ýagdaýy ýüze çykan ýagdaýynda Türkmenistanyň raýatlaryny evakuasiýa etmek. Olam Gadagystanyň üstüne evakuasiýa etmek meselesine seredilýär. Ondan ödem ýanky howa ýollarynyň üstüne näl, uçurlarynyň üstüne näl, ýanky awtobuslarda, ýanky guryer transportynyň üstüne Gadagystanyň üstüne ýa geçirmek barada. Ondan ýene bir täsirinde şu taýda Türkmenistanyň raýatlaryna gadagan edilýärdi. Ýagny şolar ýaly daşary ýurtlarda hakyna tutulan güýçler hökmünde tegoçijiler hökmünde şolar ýaly uruşlara gatnaşmaklyk gadagan edilýär. Hemem şolara jeda beriljekdir diýilen ýaly kararam kabul edilipdir. Ýöne indi şolar ýaly kararyn kabul edilendigine garamazdan Türkmenistanyň hökümet tarapyndan şo barada Türkmenistanyň raýatlaryna hiç ýeri resmi duýduruş açyklama berilmedi. Ine şoňa ödem Türkmenistanyň diktator rejiminiň iş alyp baryş tiýatda baryş ýanky ýolla madama şolar ýaly neterýär görýärmi? Maslahat geçirilipdir. Hatta raýatlaryň uruşa gatnaşmalylygy hakynda kararam kabul edilipdir. Ýöne raýatlara şo karary ýetirmeden olar neden bilsin? Raýatlara şonu ýetirmelidir bir zat edip. Indi Türkmenistanyň hökümetinden tapawullukda soňky günler ana şol ýanky mobilizasiýa öňlen edilmäkäde intek. Özbegistanyň hökümeti ýagny il şahanalary Gadagystanyň hem Kyrgyzstanyň hem Täjikistanyň hem beýan etdiler. Ýanky biziň öz raýatlarymyzda, biziň ýurdumyzda, döwletimizde diýişler raýatlar hiç bir daşary ýurt harby konfliktlerine hakyna tutulan tegoçijiler hökmünde gatnaşmaly däldir. Ol kanun boýunça ýanky jeda berilýän jinayetdir diýilip duýduruş berildi şolar tarapyndan. Türkmenistanyň hem jinayet kodeksine ene şu harby operasiýa başlanandan soň ortaýat tarapyndan fevralda aprel aýynda Türkmenistanyň jinayet kodeksine täze üýtmetmek ýerilip şolar ýaly harby konfliktlere hakyna tutma tegoçijiler hökmünde garaşmaklyk jinayet diýilip täze üýtmetmek ýerilipdir. Ona o arada da ýaňy ýakynda Türkmen News neşri habar berdi da. Görşüňiz ýaly bular jinayet bolýar şu günkü.
Indi şonu Türkmenistan'ın hökümeti yetirmese de biz yetirýäs. Eger siz Türkmenistanyň raýaty bolup duran bolsaňyz, özüňiz. Orsiýetiň raýaty däl, indi orsiýetiň raýaty bolup doğruluňyzy, onda özüňiz meýle tiň diýen bolsaňyz ol siziň öz işiňiz. Ýa-da sizi mecbur edip äkeden bolsalar orsiýetiň häkimetleri, olam siziň öz işiňiz. Sebäbi siz raýatlygyny alaňyzdan soň harby borçly bolup durýaňyz, olam öz işiňiz. Ýöne siz orsiýetiň raýaty bolmanam pul gadanayın, bir eklenje deyin ştada bir lomoja bir zaten ha kazanıp bolýan eken diýip siz kontrakt baglaşyp şo taýyp daşary ýugurt harby konfliktine gatnaşsaňyz, soňam oň üstçylygy aýta Türkmenistanyň häkimetleri size jeza berýär. Şonu bilip goýun, men şonu ätýäşden size şunu duýduraýyn diýdim. Indi şu uruş meselesiniň datgyndaşyp gidip oturmagy nähili bir ýagdaýa netijelere getirmegi mümkin. Sebäbi haýhydyr bir ýurdun ýankyýaly ykdysady infrastrukturasyna urgurulmagy, harby ýara ulanyp urgurulmagy, ol diversiýa hasaplanýar ýa-da terakt, terroristik akt diýilýär oňa. Olam ýa-da şu döwlete garşy uruş elan edildi bolýar. Indi käbir synçylar aýdýar, indi orsiýetiň aralyş şäheresinde başlasa orsiýetiň mümkinçilikleri bar, orsiýetiň suwasy gemleri bar, harby gemleri. Atom ýaragyny ulan götürip beren, raketasyny götürip beren har suwasy gemleri bar. Şolaň kömegi bilen orsiýetler edeýin, Amerikan Birleşen Ştatlaryna degişli niwe truboprovodlary bar, deňiziň üstü bilen geçýän. Şolary niwe ýran edip başlasa, bu nähili bolar diýip. Ýani Britaniýanyň gün watara degişli bir giden infrastrukturasyny weýran edip ursa. Ýük gemileri häzir suwa çöküp ursa. Ana bu ullukan indi ýaragly konfliktiň ol kaýdyşymýaly şu NATO güýçleri bilen orsiýetiň arasynda ýaragly konfliktiň açyk uruşyň ýüze çykma kopy kim güýçlenip gidip otýar. Şu soňkulardan soňky bolan wakalaram şoňa katalizator hökmünde şoňa hyzmat edýär, şoňa iterýär. Buňa soňky näme bilen gutarmagy mümkin? Iň gorkuly zady orsiýet hakykatdan hem şolar ýar konflikt bolsa adaty konvensiýal ýaraglar diýilýär-da, adaty ýaraglan kömegi bilen orsiýet NATO güýçlerini ýeňip bilmejekdigi düşünükli de sebäbi orsiýet hatda Ukraina güýçleriniň müddetinden gelip bilen biz görüp oturýarsyň soňky 6 aý bäri. Şoň üçin orsiýetiň häkimetleri diňe näil terişden ulandylar. Atom ýa raketalarynyň döwmesine bahaýmak galýar olar. Olar ýa-da tesçek däliklerini ýam görüp gelýärler. Olar ýa testi, häzir güýçlerini çykaryp bolýar diýip aman sorasa, bolýar hani parahatçylykly çöleliň diýip stol başyna geçdi. Orsiýetiň häkimetleriniň hemmesi hökümet agdalarynyň bar diýen ýaly harby tribunala gidýärler. Olar uruş jenaýetçiligine gümgüdene gidirler, onu bilip oturlar. Şoň üçin şu wakalaň şu edip dartyndaşyp gidip oturmagy inni ahyrdan onda ýadro urşuna, ýadro hüjümlerine getirmegi mümkin diýilen şol hop şugun real hope öwrül. Şu wakalar fonunu ýene-de biziň raýatlamyzyň hem ýagdaýyny kynlaşdyrýan zatlaryň birem şol orsiýetdäki video çykan şo dartynlyk mobilizasiýa şäherleri bilen bir hatarda şu günler Türkmenistanyň orsiýete pul geçirmeklik asla diýilen ýaly togutdylypdyr. Ana şo arada da ýene Türkmen News neşeri habar berýär. Başky alamatlary niýede ýüze çykdy? Ýene Türkmenawat şäheriniň Türkmenawat şäheriniň Senagat bankyndan indi diýä orsiýete pul geçirip bolanok diýär. Ýene de adamdan marda Türkmenawat bankyndan orsiýete asla pul geçirip bolanok diýerler. Öňler näile bolsa bir ada bolup geçirip bolýar, indi asla geçirip bolanok. Olam näme bilen baglanşyk? Diýme onu şol ýa şo sanksiýalar güýçlenip gidip otur ýa-da Türkmenistanyň öz häkimetleri indi häkimetlerine görkezme berilen bolmagy mümkin, ýa orsiýet bilen maliýe gatnaşyklaryny dogry kesin diýip olara görkezme berýän günbatar güýçleri bardyr, belki şolaň diýen boýunça edilýändir. Ýöne ýagdaýyny bilip goýun, diňe kynlaşmak bilen bolar. Biziň şo student ýaşlarymyň hem ýagdaýy şuňa da günden bagly bolupdy. Odalama bir aňsat däl ol, indi hasam kyn bolar. Şoň üçin şu zatlarym goýdyň, tutuň diýjek bolýan, her kimiň öz ýagdaýy bardyr, elbetde seýde falan diýip maslahat bermäge ýagdaýym ýok, mümkinçiligim ýok. Oňa bir hakymam ýok, moral hukumum ýok ýöne. Oňa indi kartina şugunky ýene ýetiýaty ýagdaýyň suraty şular ýaly. Indi bir wakalar biz ilerläp durýarys.
size yetirjek bolar, wakalar üsüp gidip otursa bidatlaram giýe siýasatda bolup duran, dünýä giýe siýasatynda bolup duran bu wakalar hökman biziň sewiçimizde de täsirini etjek wakalar, Türkmenistana da täsirini yetirjek, täsirini yetirip duran wakalar. Şoň üçin biz aram-aram ine şu wakalara dolanyp gelýär, geňwer oturmaň. Näme üçin Türkmenistan diktatory barada ýygyderli beren ok her gepleşiňde diýip geňwer oturmaň. Bidatlar bilmekligen bize ören zerur da sebäbi gämçiniň jany bir diýipdirler şu dünýä gämini biziň hemmämiz bilotýar. Bu gämit şu käse bu biziň ýer togulagymyzyň başyna häzir ýadyr urşy ýaly bir zat gelýärdi. Biziň tutuş gämimiziň adamzat gämisiniň tugo çöktügi ýaly bir zat boljak. Şoň üçin ol buňa da hökman biz üns bermeli. Şoň üçin gepleşigimi diňleýän bolsaňyz, halaýan bolsaňyz olar kaýdyşymýaly laýyk goýuň. Tanış bilişlerini dilen paylaşın. Buna durmadık bolsaňyz, buna durun gayrat edin desiň. Şolar ýaly etjek zatlaryňdan men kanalymyň işiniň öňe gitmegine YouTube'da içerik berýär, şoňa gollog berýär. Şu iň bolmanda şolar ýaljak bir gollogy berip durun diýjek bolýan. Şunu nükçede ünsepdiň ýanyňyz üçin köp sag bolun.